Bu gije Allah Taala towfik berse şu bid'atun fid-din, diniň içindäki bidgatlar. Ha, şolar ne form bolýar, näce bolýar? Allah Taala towfik berse, şoň hakynda gürrüň etmek. O näme diýip, şoňki wagt geçdi, gaýdan bir adam düşünende, entejik öz etýän işini bir towjih edakanam, bid'atun lid-din, dinden çimda bu da diýe. Mawlud hany diýe, salawat aýtýarlar diýe, zikr aýtýarlar diýe, doga etýärler diýe, adamlar üýşýär diýe. O bu dillit din na diýe olsam. O aýat diýe hamana berme bolanda diýe, hulasa diýe, daş-töwerege çagyrýan diýe, oturşýarlar diýe, gamhary bolýar diýe, falan bolýar diýe. O bu dillit din na olsam diýe. Öz ýanyn özleriniň bir towjih edip, hemme zady bar ýogy şo jedid tapylan ýol bu hawa, bidgat özde, ýöne dinden çürim diýip, şony ýaman höwre towjih etmeleri bar. Öten agşam gürrüňimizde şu geçdi ki bidgatun lid-din diýenleri Hudaý bilen pygamberiň buýran zady däl küllen. Pygamberimiz o tada aslen özüne bir reweş goýmapdyr, ýol goýmapdyr. Ýöne şol Hudaý bilen pygamberiň aýdan zadynda bir zäf gelip du, jedid ýollardan istifade etmeklik şoňa roşda nama bermeden çirim boldy. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bidgatun lid-din diýenleri Hudaý bilen pygamberiň aýdan zady däl. Hamana belengu goýmalymy biz? Belengu goýmaly, ne Hudaý Taala aýdypdyr, ne pygamber aýdypdyr, ne fukahalar aýdypdyr. Bula azan indi eşidilenak, azana Hudaý bilen pygamberiň aýdan zady, adam bilen eşidenak, öýleşip bir deri diwar bolupdyr, motorlaryň gyýyk kän edipdir. Indi jedid bir ýoldan istifade etýärsiň. Belengu Hudaý bilen pygamberiň aýdan zady diýe. O şoňa meňzeş dürbin film merdari bilen Sen film merdari etmeli diýen gürrüň şerigatda ýok. Ne muňa aýat bar, ne muňa hadys bar, ne muňa baran fukahalyň kowly bar, hiç zat ýok. Bular bir jedid dörän zat, aga, din tebliğ etmek Hudaý bilen pygamberiň hukmy. Indi sen jedid ýollardan istifade etýärsiň. Şu din tebliğ etmeden üçin. Emma bid'atun fid din diýenleri o gürrüň fark etýär. O nädire? Ol Allah Taala bilen pygamberiň fukahala şol amalyň hakynda Şol emelkerdiň hakynda, şol mürdiň hakynda palan zat etmeli diýip goýupdyrlar. Indi şony eger üýtgetseň, jedit bir ýol sataň, bir, şu aýdandan üýtgetseň, ýa aýdan jüresi etmeseň, şonda barahym şol dini üýtgetmeklik bolup düşýär. Men inşallah misallar bereýin, aňsatlanar inşallah düşünmekligi. Hop. Bedatun fid diniň ulakan müşkil näme? Bedatun lid dinki müşkil ýok. Jedid ýollardan istifade etdiler. Bedatun fi diniň ulakan müşkilşi dinde bir jedid ýol döredipdirler, adamlar şoňa sogap bilýärler. Ybadat bilýärler. Şoňa bir takarrup bilýärler. Şonda mı ejri padaş hantama, kıyametde janyma cennet hantama. Bu beter bir hatarnakda. Şu cemde birden muhaddis, muhaddis oty. O da men wagty ki öten akşam şo ýanky ýeri üýtgetmekligiň misalyny guramda Derdi çeken biler ýol söken diýe. Biz diýe bir ýer diýe tesdi etdik diýe. Ýer diýe gawut diýe. Abiýaly taýdan mühendisi edip, zat edip, hemme zehkeşi edip, oň şibini alyp, zat edip, hemme zadyny täbil berip de küllenne projany dogry täbil beremizde, soram diýe dereçken datkadan bir name getiripdir diýe, aga şeýle şeýle, sen datka gelmeli. Ehzariýe geldi, bardyk diýe näme bir diýe, men gelme suw ýetenak diýip etdi. O näme suw ýetmeýär? Bardyk gördük diýe küllen Pompa diýýä, ýa ýer hamana şerräjik ýapaşanak bolsa, pompa etekde goýupdyr, suwy etekden öňe getirjek bolýar. Oňam şonda men nagadyr içim ýandy diýýär-de, şoňa nagadyr gaharlandym, narahat boldum. Ki o-da şi bir zat iki aslynda şoň hakynda bar ahym, elmi ýok, zady ýok. Gelip gurlan zady beýlesini beýläk edip üýtgedip dur. Nagadyr adam narahat etýär, şo bilýäňmi? Indi Allah Taala towfigyny başardygymy açyklaýyn. O-da Bid'atun fid-din. Jedid ýol dinde. Dini üýtgetmeklikde üç däne ýagdaý gelýär. Men oturyp oýlanyşdym bir muda özüm bilen. Açyklamadan çyryň. Dini üýtgetmeklikde üç form ýol gelýärler. Bir muret bolýar, aslen asli diniti ýok. Ne Hudaý aýypdyr, ne pygamber aýypdyr, ne sahabadan, ne tabeýinden, ne tebe tabeýinden. Aslen wujuda harij dinde ýok zatlar bar. Ki biziň aramyzda şony din diýip geldi. Ikilenji murat ýok. Esli dinisi ba. Hudaý bilen pygamber aýdypdyr. Fukaha mujtehidleri şoňa fetwa beripdirler. Ýöne Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä amal eden akla. Şony üýtgedipdirler. Şoň gapdalyna biraz ýabşyrypdyrlar. Bir zat ýelmeşdiripdirler. Özi Hudaýyň aýdany ha, ýöne Hudaý Tagalaň aýtýanyna görä-de. Bu bolýar ýene-de dini üýtgetip durlar. Dinde bar zat, ýene dindäki bar zady üýtgetip durlar. Awalky murat näme boldy? Aslynda dinde ýok zat küllen. Adamlar dinini kesip geldi. Ikinji murat ýok, dinde bar zat, ýöne şu dindäki bar zady üýtgetip durlar. Üçlenji muret, o-da dinde bar zat. Öz şeraýaty bilen tarap etjek bolýar, ýöne şony her wagt her zamanda edip bolmaýar. Baraýly indi açyklamasyna. Bu Gurban boýun türkmen il, türkmen dürtmeseň düýmer diýipdir. Türkmen bir sada millet. Muňa bara bir zady kenaýa bilen, ha, eşara bilen türkmen milleti bu zatlara düşünmeýär. Gadym goýun çopan millet. Şuň bar ahyrlap kellesine guýup, guýup açyklap aýdyňda da bar ahym. Düşünmedi gyzrak. O näme diýip? Bir ömür bäri şu bar ahym sada hekat dessan bilen bular saklapdyrlar. O ewaýyl biz hereketi başlamyzda şo ussatlaryň biri sen hafez indi Türkmen sähraň milletine Pakistanyň ýaly deliliň ýerine getirjek bolýaň. Bule delil näme bilýär diýdi. Men ýok inşallah bolar diýdim. O elhamdülillah şu gün şu bolugly. Şu nesle jawan şu gün oýanygly we şola dili soraýarlar. Sen aýtýan zadyň nirden? Ýöne özüňden aýtma, sen nirden aýtýarsyň diýip şoňa dilli soraýarlar. Türkmen millet musulman doganlarym, şuny kellämizden çykaraýly ki her bir gawzat dinde, her bir gawzat sogapda, her bir gawzat ibadatda, belki her näme dinde bolsa şo gawzat. Her bir gawzada din diýip bolmaýar. Her näme dinde bolsa şo gawzat. Men oňa mysal berip bereýin, wede, sadaja. Jumga barýaň, ol okan ýazyp goýupdyrlar. Hutba goýlup durka, namaz okymak, keplemek haram diýipdir. Biz onda namaz okymak gowy zat. Emma her bir gowy zat dinde, her bir namaz gowy däl. Wagty şo zat ýazyp goýupdyrlar, namaz okymak haram, onda wede namaz okymak gowy zat. Şeýle däl, gowy zat da. Bir adam aýdyp biler namaz okymak biderek zat. Emma şo zada namaz okymak haram. Salawat ibermek gowy zat dämi? Emma şo tada salawat ibermeklik haram. Zikr etmeklik gowy zat dämi? Emma şo tada zikr etmeklik haram. Emr meruf neýz münker etmek wezipe dämi? Sogap. Emma şo tada haýt bally otur diýmeklik haram. O şoňa meňzeş Kuran okamak sogap dämi? Emma şo tada Kuran okamaklyk haram. Näme diýip? Şo sada okamaly diýipdir. Biz onda her bir näme diýip Kuran okaýarsa biz diýdi. Salawat iberýäs biz diýdi. Namaz okaýas biz diýýär. Wede her bir namaz sogap dä. Her bir zikr sogap dä. Her bir salawat sogap dä. Ha. Her bir Kur'an okamak sogap dä. Belki namazy, zikri, salawaty, Kur'any Allah Taala bilen pygamberimiz wagty bir tertip düzüpdir, şoň aýdanyna görä okymaly. Eger jaýyn belli delle bolsa. Ýok, umumy suratda nagsa Kur'an okajak wagtyň azat bolsun, e, okyber müşkil ýok. Emma wagty bir amalla Pygamberimiz bir çarçuw düzüpdir. Ştadeşiň gapdalynda men namaz okajak, men zikr etjek, men salawat iberjek, men Kuran okajak diýip tertip ýelmeşdirseň, ştaşyň dogry bolup düşmeýär musulman dogan. Şaýat siz bilýän bolsaňyz, bilmeýän bolsaňyz biläň, inäleki öwde aýtba. Namaz okamak gawdat. Erti ala daň bilen aýt namaza barakan iki rekat nefil Allahu ekber diýseň, sen şu namazyňda ýarym bilen sogap ýok. O näme diýip? Pygamber okymapdyr diýip. Aýt güni Eýtgada aýt namazdan öňçäk nefil namaz okymaklyk äslen günäkärçilik. Namaz okymak günäkär hawa. Pezende her gawzat diýin onda. Her namaz gawda, her salawat gawda, her zikir gawda. Belki wagty pygamberimiz özüne bir çarçuw tutdy bir amala, şo taýda meni sende kuçukdirin ihtiýar ýok, bak biz gelip barahym Seligeýi emel edeýli. Ybadatlar seligeýi-de. Belki näme sadece bir göze dinna sogap gazanjak bolsaň aýdylana görä bolmaly. Näme aýdylypdyr bize? Ştada ejaza berýärler Kuran okymana, barmy? Ştada salawat bermäne ejaza barmy? Ştada zikr etmäne ejaza barmy? Ştada doga etmäne ejaza barmy? Ştada ketlemäne ejaza barmy? Tamam diýanatda şi aýdylana görä bolmaly. Her bir zat eke bakan şurada bir pygamberden bir çarçup belli bolan bolsa bara, şony behiç onman üýtgetmeklige ejazy ýok. Üýtgetseň näme bolýar? Häk şu 10 hektar ýeri bir başyndan gazyp, bozup, şol elde näme ýeri agtyr düňtür eden adam bolýarsyň. Adam uly il bar, hem sen diýerliğine äsini şek edip berme şu surat.